Yalan adam, yalan deysin bu dünya. Yalan munnu, yalan yaşırıp övgüler. Dünyanın anırsında dünya görünüyor. Çın yaşayan insanın işi şov gider. Dünya hoş dünyadır. Göwnüňiz hoşlaň. Ýagşyda gurgan ýollara başlaň. Bir cümle dost kılar, bir cümle düşman. Dost dünýeden uruş gider, ýow gider. Bay mennip baylygyna bayrynma. Bagtyň baýlykda däl, bagtyň haýrynda. Adam ogly ýagşylykdan aýrylsa, hasap güni murtlarından tow gider. Ananyň bir hakykatyň barlygyna, jahanyň ebedi berkararlygyna, haka uyan benne, hakyň ýarlygyna, galp adamyň sürenine suw gider. Serpaýyň ýagşysy syla hormatdyr. Ulus ýyly sylap, syla görmekdir. Hak ýanyna söýüp barmakdyr. İki dünya baktyň, çuw gider.